Nämesin? Asla seni görmemişim, dildarım. Gumrum sen, bilbil misin, nämesin? Gamgyn köňlüm hyýalyňda ağlarım, bağ içinde gülgül misin, nämesin? Garaçymyň, ya seyitmiň, hojamyň, ya sakymyň, ya şirapmyň, ya jammyň, ya ýylmysyň, ya günnüzmüň, gecemiň, ya aýmysyň, ya günmüsin, nämesin? Ya müşkmüsin, ya kokunur anmarmyň, aýda bilmen, ya sarykmysyň, çenmermiň, ya diryamyň, mewçmysin, lenmermiň, ya girdapmyň, ya burgunmyň, nämesin? Altynmysyň, kümüşmysin, dermisin, ya arşmysin, ya kürsmysin, yermisin, ya yakutmyň, ya merjenmiň, dürmisin, ya çyragmyň, ya rewşenmiň, nämesin? Magtym uly, geç namysdan arýňdan, el götergül bu wepasyz käriňden, jahyn doly, sen gapyl sen ýaryňdan, meýmesmisin, ya şeytamyň, nämesin?